Asr Suresi. Asr Suresi Mekke dinen sürelerden ol 3 ayatdan ibaretdir. Sürenin adı ilkinci ayatda agdalyan ikindi, asr, döwür, wagt we zamana ýaly manilary anladyan asr sözünden alınandyr. Bu gysga we uzun manily sürede İslamyň manysy jemlenýär. Sürede Allah Taala asra, wagta kasam bilen başlaýar. Ve ahiretde halas bolmak isleýänleriň iman getirip, ýaxşy işleri etmeldigi, bir-birlerine hakykata aýdyp, sabırlı bolmagy ündemeldigi aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allah'nyň ady bilen asra, wagta kasam bolsun. Taqiq insan ziýanyň içindedir. Meger iman getirip, ýaxşy işleri edýänler, bir-birlerine hakykata we sabırly bolmagy ündeýänler ziýanyň içinde däldirler.